Şu gün 27. dekabrda paýtagtymyzdaky Feodal Senagat Edarasyna arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagşlanan halkara amal maslahat hemde sergi öz işine başlady. Bu formatda Watan Media topory hem gatnaşýar. Forumyň açylyş dawrasyna Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy we deputatlary, hökümet agzalary, ministrlikleriň we podokluýyn dolandyryş edaralarynyň, ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň ýollaşlary, jemgyýetçilik guramalarynyň, ýokary okum mektepleriniň, köpçülikliň habar beriş terişçileriniň wekilleri, şeýle hem daşary ýurtly mihmanlar gatnaşdy. Dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagyşlanan halkara amal maslahada hemde serge gatnaşyjylara iýberen gutlugyny diňlediler. Ýaşlar forumuna gatnaşýan ýaşlaryň arasynda ýaň ýakyna paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyna ýurdumyzda ýokary derejede wekilçilik edip, altyn, kümüş hemde bürünç medallary gazanan türkmen erkek we dinan ýaş türkmenlerimiziň bardygy bellerliklidir. Soňra mihmanlar sergi bilen tanışmaga başladylar. Feodal Senagat Edarasynyň sergi zalynaky pavilyonlarda ýurdumyzyň halkara hojulugynyň ähli podoklary hemde welaýatlary bilen bir hatarda Aşgabat we arkadagy şäherleriniň gazanan üstünlikleri görkezilýär. Munun başga sergide ýurdumyzyň ýokary okum mektepleri, şol sana bilim edaralarynyň gazanan üstünlikleri bilen tanışdyrýarlar. Sergi zalynaky diýwarlyklar mihmanlarda uly gazaklanma döretýär. Mihmanlar olar bilen içgin tanışyp, iň gowy diýwarlygy ketgitlemek boýunça bäsleşige öz seslerini hem berip bilerler. Arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagyşlanan serginiň iýişi 30-njy dekabra çenli dowam eder.